Aňryk barsaňam islän soragyňy berip bolanok. Hä, Bahir diýdim. Men-ä berdim-eý. Ýa beribilmediň agam. Kime? Wagt bermediler-ä saňa. Näme? Gepletmediler-ä. Men çykdym, berdim-de çykdym, soragyma jogap aldym. Men näbileýin diýdi-ä Nury. Maňa ýeterlik boldy, sag otur diýdim, boldy diýdim, men çykdym diýdim. Şeýdip çykyp gitdim. Eý, weý, weý, eý. Nury kakaň oýny aga. Ýa bilmeseň näme çykýaňda bu sahna dogry dälmi? Planyň ýok bolsa, zadyň ýok bolsa, dogry dälmi? Ýa, ýa. Depe özüni dag saýar diýýär Magtymguly näme diýýär? Kim diýýär? Magtymgulyny gowy bilemok. Sen aýdaýmasaň goşgularyny. Näme näme eder depe özüni dag saýar diýip bir neme bar. Häzir dur tapaýyn nemede bolsa. Her tilki bir şir dek gürlär myrdar eren läş üstünde bir şeýle şeýle gitjek goşgusy bolmaly.